köşkte alasan, özleri köşkte oturmalı bize, layını içinde sasıkta oturmalımız. Hem yine taş havuzumuzun pagodası, nesi duzlu havası. Hem onu havası şundayım buzuk. Hem yollarımız buzuk, kokuyor. Sasıkından adam öpende durup bilmiydi. Yazına çibin, peşe oturguzmuydu. Hiç. Anı şundayım. Keselçilik şundan gelip çıkadı. Açarçılık, vitamin yetmiydi bağalarımızda. Yine şunday ki bize indi kaçan bu halkımız kozgaladı, kaçan öz hukukunu özleri, öz neslini talep et biledi, kaçan. Özleri ne için düşünmeydi şu daşar yurtta çık gitkenler. Düşünmeydi. Özlerini bağalarına kayta kulçuluğa teklif etedi. Gel işleyini bir de cayını sal yine bir zata. Et. Ha, bu gelin bilen kaçan yaşamalı. Kaçan bu aktık olmalı, bala olmalı. Ne toy et bilemiz, ne tamaşa et bilemiz. Bize hiç undi zatlara ne et bilinmez. 30 yıldan beri cay salamam. Yarı uçaskemi saldım 2 kat cay. Yarısı kaldı. Ne üstü bastırılıp bildi, ne bir teybi ne üzetilip bildi. Anı şundettir yarım yartı cayda oturduk. Mecbur çıkıp kayttık. İndi bosa. Halkımız yeniden çıkıp kaçacak. Hem çıkıp kaçacak. Yurtunu taşap kaçacaklar bu haramkora. Olsunam bu kitaylarınıza taşap kaçacaklar yaxşı. Kaçadılar. Caylarından satıp beçaralar kaçmaka uğraşadılar. Viza doğrulanla dep vizaga başvuradılar. Vizadadan oçur yenen bir zat. Yaxşı viza çıktı indi. Viza çıkkan sonra $2000 belen ötüp kaytıptılar. Yine ne vizası o ne $2000. $2000 versen hem vizanı doğrulap veremiş hem ne etip bilemiş. Ne için biz yani yurtumuzda rahat girip çıkıp bilinmiz? Ne için bize kul olmalı? Çıkmalı mesmiz aslında bize? Vay yurtumuz duruptu. Onu kime taşap çıkmalımız bize? Kim için taşap çıkmalımız? Ha bize kaçan barıp yurtumuza barıp onlaşamız? Ha bize yerimizi algandan sonra nere onlaşamız? Anı şu meni köp nemi buzadı da, nerimi buzadı, kellem buzadı, şunu oylanıp hiç oyunu ahırına yetebilmirdim ben. Kim üzetmeli bunu, kim ne etmeli? Benim çehemme talep etmeli öz hukukunu, çakalarımızı okuşunu, nesini özlerimiz alıp varmalımız şu işlerini. Özlerimizde tecrübeli cay saladığın kurucularımızdan, ustalarımızdan, bağalarımızdan, Xudaga şükür iş verse şu bu olacak. Lekin biz yani başımıza nerede yok spliklerine gel koydular. Ola bizlere iş buyuradı. Fatma Hanım'ın aytkanın değil, başka yurttan gelip bizlere hocaynçilik edecek boladılar. Bizlerden bir de git dediler. Ertekmez bir gün Kılıçdaroğlu kazansa bizlere çık diyecek. Olsun nereye gidecek bu adamla? Köp adamını üylerine aldılar. Türkmenistan'ımızda. Ne için? Ne için aldı? Yine mene bir dostum var idi. Mesela yol serip 5 yıl işlep bir komünitini cay aldı Aşkabat'tan. Mikrorayondan mı? Mir'dan. Mir 4 demi şakladan bir komünitini cay aldı. Olsun bu beçara 1-2 yıl işlerden çıkıp kayıttı bire. Bu işlegen puludan yetmedi yesata. Balasından boyu yetti. Armiyaya gitti. Olsun budam armiyadan gelince dedi ben Türkiye'de işlek gelince bek açık kayıttı. Ondan kanser keseli oldu. Rak buldudan bir yerde öldü. Ölmeyin barın şunu. Bir komünitini cayını kolundan aldılar. Oğlu Balası nereye gitmeli? geldi. Oğlu He? nereye gitmeli onlar? Oğlu. Propiskada durar şataydı oğlu. Oğlu da indi yani ölgen gelinini apasının evine gitti. Enesinin evine. Taşovuz'da yaşıydı hazır. Yo, ol İnanma. Askabada propiska durar şu alancağını oğlu. Prapiskesi bilen işi yok. Bula çıkarıverdi şunu. He ne için? Apan aldı bunu. Apan yok. Yaşamalıydı özü. Dep, şunu dep çıkarıverdiler.
Yine şimdiçi neler bop duruptu. Bizani halkımızdan iş orada işle birgelenem halkını kolundan gitedi. Bündettirip otursala cayları. Gowurga dişlinki bolupdyr da. Gowurga dişlinki. Hava, hava. Bize indi şunun için halkımıza yüzlenecek menden. Gözünüzü açınla. Öz üylerinize, salgan üylerinize özleriniz hocayınçılık etinle, yurtumuza hocayınçılık etinle indi. Bağalarınızı bir kulçulukka çakırmanla, öğlentirip, rahatını görüp, oturmakını, ilacını görünle. Bir haram kul için emez bize yurtumuz, Türkmenistanımız, bay yurtumuz ba. Ne için bize örden çık kaytmalımız? İn şunu talep etinle, çıkınla kızla hemmeniz. Halkımız çıksın şundettirip. Şoň üçinem ýydyňyzda Türkmenistana barýan çaňyzy her ýeriňizden gonluklygyňyz taýin bolsun. Baraňyzda şolar bilen işleşer ýaly. İnşallah Huda kalasa. Ana şunu atacak edim Goliçka. Spasibo. Yadımdan çıktı. Öyle sağ ol. Neştada nime Malika Mollum gelip koşully. Belki Malika Mollum aýtjak datlary bardyr, bilýän datlary bardyr. Şu bara. Salam gayıtlar, men az geçirek girdim. Fatma iyileşimizin aydanının bir azıcık üstünü yetirmekçi. Şöyle yine bizim milli eşliklenmez hallarımız hem adımız şu tayk gediye diye hem yerde var hazır. Bir yerde, iki yerde, der her yerde satılıyor. Şonu yürüyüt ediliyor. Yani vatanın kıymetini, kımmatını ayrı oranda bilerekenim. Ayrıçılıkta bilerekenim. Onun katı Türkmeni inceden öğreniptir bu nimeler. Rasizmliler. Ayrıçılıkta vatanını kuyuser, gaydıp geresi gelir, bunun duygusunu bastırmalı. Şunun kuyusayacak milliçilik duygusunu, vatançılık duygusunu bastırmalı. Üstüne ertip dökmeli. Yine kuyusadım yine haline kovan, ne birleşiklerine gay. Şeydip bizim duyguymuzun üstüne basaracak oluyorlar bunlar. Yani onu başarmadılar. Duygusu asla öğrenler olsa belki ananarım o zatlara ağırlanır. Yani bizi ağırlak bilmezler. Biz özümde bağımıyız vatanımızı yaşak bilmen. Şimdi biz de elimizden geleni ettiğiz kıyızlar. Yani saparağa da kemiğine kıyızlar. Yaşlanmaz, tuğrama, katı nimet yerler, işleyerler. Göre içindekilerim azıcık hareket etmese bulmuyor. Yine hazır yatıp uklap bilemok. Yine Xitaylara bir kaplarından gelip başladılar eyem. Hatam hemmesinin zını Türkmenistan'a düştür. Sebebi neyme? Son başında oturan şuyruk maho kelle ağlatamsık satlık halkı gul edip satıp otur yurdam mesana deyip beri otur şoların eline. Ors Arap sömürdü bizi. Ors sömürdü. Ennem Xitay bu halk haçan oyuncakka. Men şolara gahtı nimetyen. Ne ahilleyim. İçimdeki duyguları bir yüzüme dilime de getirip bilemok. Hakiki dil vaylığımızdan getirdik. Şu emsim oturma derlere men öyüm gow del. Goňşymyň öýü has, bana gözüme yakymly görünýär diýip şu goňşyň öýüne baryp yerleşip oturup bilmersiň. Sen öz öýüň oňormaly. Bize madamalyk berdi Türkiýe näçe bizik vatandaşlyk berse de törüne geçirip saklasa da entega onu eden ok etmeden bolýan. Şonda da biziň watanymyz bar. Şonu sirip süpürüp rejelep oňorup biz şu watanda ýaşamaly. Ol yurttaşyna kaçmak kurtuluş däl. Ine häzir Türkmenistana Russiýa göçüp gidip oturanlar bar. Türkiýe geljekler bar. Her kim gaçarmanyna habarlaşýar, ýyzmyzdaklar bolýan. Hemmesi ýol açylaýsa bolýar gaçsak. Gaçmak bir kurtulmak däl, gaçmak meseleni çözmek däl. Sen öz topragyňa eýe çykmak üçin söwüşmeli. Bizim ata-babalarymyz oň üçin ýörüýte ullakan bilim gerekler. Bizim ata-babalarymyzdan
hayatına cahilem olupdurlar. A harfından sermenini bilmeyen hiç gili bilimsiz hem şuna düşünüpdir. Şu toprak menin göbek kanım daman yer men muňa eýe çykmaly dip gorap bilipdirler. Şol genine nesillere geçmedi öýtgen. Bu Türkmen näýle günegelli, näýle derecede bir bigaýrat bolmy, binamyz bolmy, ol ha hihi edip keyip tapa çekip bermek bilen o günler uzağa çekmeýär. Sen her näçe taýda doldura gömürip işleýänem bolsaň, sen watanyňa gaýdyp barmaly. Seni aňyrdy sen çağa çyklan wa. Sen gelecek neslin sen özüň üçin etmeliler. Mysal üçin bizden geçdi. Biz özümüz düşünmeýär. Çağalanmaz wa altyk çoğuluklarymyz wa biz olary düşünmeli. Mene ölüp giderin gul bolup bolyn men çağamam ýzymda gul bolar diýip düşünýärlermike. Azajyk özüne gelmeli. Bolmasa vatan elden gitýär. Ondan o tarakan marakan sıçan ip Xitay olur yorarlar o kalan ömrüne. Biz bärde şu raşizm bilen töwüşüp entek onu doğru hayatımızdan çıkarıp bilmänkäk bir yerden hem Xitay girdi. Bular hiç zaten tiňine däl, o hiç zaten ne üçin Xitay gelip bizim yurdumuzda firmalar açmaly, iş yerleri açmaly. Sen eýen Ukraina firmalar amady. Näme üçin orus bize eýe çykmaly? Bir düşünen oklar Türkmeni eýe çykmalylar öz ýurdunda. Xitay gelip patron bolmaly, buyruk bermeli, istese işden kovmaly, istese $200, istese $50 bermeli. O nähilek men watanymda. Hani biz şu wagt Türkiýede patron bolup işläbilýärmi bir ýerde? Biz hyzmatkär, kalk diýsälgak gitýär. Biz Türkmen gul olmak üçin yaradylar. Näldire yurtdaşyna gul, öz ýurdunda da gul, dilsiz otursaň, sesini çykarmasaň, öz watanyňa, öz bir garşy topragyna eýe çykmasaň, aljak adam kendir. Talibanlar bir gapdalan agdyny açyp dur. Şu bir taş töweregine seredip bilen oklar. Türkmen näme? Iýjek çöregini tapmaly. Şu gün garnym doýdumy? Hudaýa şükür. Bugüne doyduk, ertirem Allah yetirir. Bu ne hili yaşayış? Allah da sen hareket etmesen getirmeyen. Allah ağız oturana berýärmi? Gidip hizmet etýän, gidip taçkyy tekleýän. Şu olmasa çağıran gidip musur ýaşyklaryn topak geri otur. Bir iýmek içmek bilen näler? Oram az ölüňýär, söwüşüň. Taşlan şu işleňizem. Goran taş yurtaşyna aklan edeni az bolýar. Ol bolmaýar, diňe şolaň edenine garşy oturmalar. Biz elimizi zodyp size alyp Xitaylar alyp çeppe çöwürüp zaňa bilmeýär. Bizim edi otur ýerine ýöne sizden hem azajyk ses çyksyn, ağlama dowlana emjek ýok diýipdirler. Azajyk gülala güldük bizim watanymyz. Beýtmäň, ýurdumyz parahat, Allah jana şükür. Kimi sorasaň şu. Başga ýerde de uruş söwüş bolup berenok. İki esse sizden gowy, üç esse sizden gowy ýaşaýanlaram ýene hakyny, hukugyny talap edip seherçe araňatýan bolsa ýurduna dörlü köçe çykýarlar. Gazakystan näçe de köçe çykdy, Kyrgyzstan nähile bir sesle çykanok. Ya ölümi? Türkmenistanda aklan emes, ölü ýaly. Maňa degmedik ýylan müň ýaşasyn diýip ýatmadylar. Siz çağıranız düşünün. şeyle vicdansız ekeneyi hayır ama. Türkmen gutorupdur o olacan gutorupdur. Men Türkmenligime gaty erwet neme bolýan men. Ara utanýan. Şu Türk milletlerinin içinde gatyrak geplep men Türkmenistanım, men watanım diýip geplep bilemok. Haçan näşlerini memleketim diýen wagty men bir garşy ýeriň içine girýän dişini özüme şu zatlar, şu duýgulary öldüren nälerlere, sizi operasiýa diýip duýgu damaryňyzy sogurup çykaran nälerlere.
çağıranlar hatta en atalar çağılarını korumanı bilen ok. Men şonu ýaly düşünýän. Çağırasyny gowurýan bolsa, şolar gowurjak bolsa otdan ýalyndan diýmek daş döwründäki düşmanlar seýgere raz çıkýar. Bula beýle, bula eýderek bolyn, şulaň niýete gowy däl diýersiň. Ýa ine gyýzlar, ýaş gyýzlarymyz baýalanyp ýör. Gyýz eneleri niýek seretýän. Birini, ikisini eşitdiňizmi? Dörrew daş döwrüni gowurarsyň. Mektebe gidip gelýärmi? Sorarsyň. Näme bolup ýör? Şunu ýazatlar sizde diýilýärmi, aýdylýarmy, eşitilýärmi oldum? Näme diýdi, näme etdi, näme goýdy? Bir ýa-da şunu gazet, jurnal okulanok bizde nähilek. Mektepde näme öwrüdilen bolsa, okutdy, mektep gutordymy, boldy. Onsoň eline kitap alyp ýekeci kitabyň sahypatyny açýan eneler, atalar ýok. Onam şo duruma ýetirdiler hawa. Onam şo iki diktator gaty gowy bejerdi Niyazovdan başlap. Öz aradasy bilen bir döwüm çöreň aradasyna bolsun diýip ýörüýte oňorlan bu zat. Ýöne hawa çöregem gerekdir. Gidip Türkiýe işläp gelip oturlar bolyn. Men çağamam gelip ýene de Türkde hyzmat etsinmi? Ya Orsiýada edip Orsun götün süpürsinmi? Bu bir çözgüde bolmaly, meni bir başgaçyrak bir ýerden çözgüdüni göreli, araşdyraly, gözläli diýip hiç oturup düşünmeýärler. Men şu özümkilere de, şu onluklara da düşünür. Bolanok taşlarlarını sorýan, şu Xitaylar barada soradym bolýan aýtdy, "Way bize işlemizok" diýip. Siz näme işleýäňiz? Way biziň elimizde ýa biz işleýär. Biz işlemeseň diýe 5 manat kim berýär? Şu zatları 50 Onlar milyon bütün tutmaları. Şu başka ya o ellerine fiyatata yani hemme da ünsünü görmesini nip bilyeşli yürüte gelirdi. Çöreğin uğruna hakiki. Çöreğin uğruna ılgap bir yad ediptirler. Ol siyasete koşulmana yağdayı yok. Hakiki. Fikremedi bilen oklar. Yurdun kim alli? Goňşu welaýetde nämeler bolup dur, goňşu etraplarda nämeler bolup dur. Xitaylar haýsy regiona giripdirler, haýsy ýerden özüne uçasta galypdyrlar, olar näme işler edýärler, hiç kimin işi ýok. Hiç kimin işi ýok. Hayran galan. Yok. Xitaylar ýürmez bolandyr. Yerleşenlerini çäzdi. Men şu ýa-ni firmalar açylan wagty men iki oğluma alyp şu taýyk işe yerleşin diýip bardym. Ýanlaryna bile bardym bolyn $600 zätgaty bar diýdiler. Mende de 6 teňede ýok. Jüýümde itulýa. Onuň kardalar ýalymam ýerim ýok. Kardal tamam men onu nädip bereýin. Onuň gaýtdyk ýylymyza şonu sekretary da Türkmen eken olmaň diýdim bolyn. Ýanymda bir aýt ýok, şo sekretar der geldi diýdi. Göze çalacak çıdıran çeşik Xitay'a nagülýarak gelin. Eýem şo wagtlar öýlenip çagar çoğul olup ýören olar Xitaylar. Ine bärik gelýär. Hayalam Türkmenmi? Ondan ayar Türkmen ayar men şoň sekretarym kadydym. Sekretarym Türkmen eken diýdim bolyn. Ya içinde işleyen biri ýok diýdi, o ayarly diýdi. Patronuň aýaly şo diýdi. Ne aýtýarlar gül zat ekstrip ýaşaýan ýerlerini şeýle oňor ýörler diýe. Biz näme üçin Türkiýede gelip bizem işläp ýörsen ha men 10 ýyl ýarştaýdy bolýar. Men näme üçin etrafyma reçeleşdirip gül zat ekip öz ýerime ýala getip görüp bilem oktaýny edip eline patladyp uraýarlar taýda eýe çykartmazlar. Türkler näme bolsa da watanyna gaty gowurýarlar. On ýalyny agdan siňetlerde oturan türkmen gerek olara. Türkmen marşataýda arkay patronluk saýyp bilýär, orsam agar edip bilýär, Xitay'a höküm sürüp bilýär. Türkmen keçetelip bek bolsa agdan siňeni ora bilmän çekýär.
Näme üçin men watanymda sen hojaýynlyk sürersiň? Näme üçin sen o öz territoriýaň ýaly edip otay? Sıyırıp, tüpürüp, gülekip, bağı bostanlyk edip berýär sen ol ataňdan galan miras ýeriň barmy? Hmm. Bir Hytaý onu gelip edip bilmede bir gelmişek men watanymda. Şu zatlara bizim halkymyz ýol berýär. Hmm. Hem şirine dünkü Gruziýada Orset bilen aralykda samolyot açaçan gidip gelip durmaly etdiler vizasız zatsız oyun. Hani Gruziýanyň halky orta çykda. Ellerine baydagyny alıp ortalar gerekdel bide diýip orta çykda. Her bir zat bolsa orta çykýan millet. Ine şu Hytaýlan gelenini türkmenler hemçin orta çykyp bilen o. Getirmeýän Hytaýlar gerekdel bide öz güýjümiz, öz ilatymyzda iş tapylanok diýmeli. O biziňem Bizim şu de işleri, şu firmalar bizim de ayağımız yok mu işlemene diýmeli. Biz özümüz işlejek diýmeli. Türkmenler şu orta firmalar açyp bilecek biziňem oglanlarymyz bar ha. çıkıyor. Şoňa guruply oglanlarymyz bar, ýaşlarymyz bar. Şu firmalardan ikisi goýsuna açyp bilecekler bar. Şu işleri ýerine ýetip biljek, iş ýerleri açyp biljek, işlemäge mümkinçilik döretjek biziňem ýaşlarymyz gene. Ýöne biziň elimizde urup ganat çykany ganatlaryny gyrkyp uçmadyk, dilimizden kesip lal etdiler bizi. Indi şunça da aýdyp düşünür o Türkaňam halk içinden şu 1 milyon halk bolsun şu. Ona biri düşünende bir 100 adam düşünmeli. Şu zatlar öz arasında bir gürleşmeli. Gel ho goňşy ýa-da plany aýarlawan erkekler bir üýşüp bu ýagdaýdan ýagdaý bolmaýar şu taýda da janyk bine ýurtdaşyna düşünür oturlar şu zatlar dogry bolaýmasyn. Şu zatlaryň bir uğruna çykyp göreli bir kun işimiz taşlar taşgamy taşlaýan ýa ile taksiciligim taşlaýan owaram sagalar gatyna gemirsin. Ýöne bu zatlar düýpli çözeli diýen bilemok ýok şunu gaharym bile ben şonu onlardan 2-3 ýerle habarlaşdym bolun. Biz bilemiz o ýok bize sizden eşitýär. Ona bizden işler eşitmäň diýdim ahyry. Bir taş töwere terediler bir bady şu owaňa başga bir ýa-da owadan gelse-de näme üçin geldin diýip ýakasyna tutup sorar ýa-da. Türkmeniňem bolsa. Indi Hytaý arkaýdan gyýdlar bilen öýlenip ýör. Ýaşap ýör, çagal çugal bolup ýör. Bu näme beýdip ýörler? Bular näme amykly galmakmy niýetli diýersiň. Şo taýdan ýam aklyňa geler şu zatlar. Şu Madika Onu düşünen oklar. Yankı zat diýdiňiz de şoň üstüne goşaýyn. Öňkü zamanlarda bir çağak owa bir ütköşk adam gelse göçüp gelipmi ýa biriň öýüne gelipmi ýaşamara gelipmi derre şonu şol owaň ýaşlysy çağırýar ödüýünü. Çağırýar da bir ütköşk adam gelipdir. Han gelip gitsin men diýip oglan şoklar uradýarlarym gelýär akşam. Sen nireli borsun, kimlerden borsun, haýsy owadan borsun, haýsy raýondan borsun diýip sorardylar. Näme iş bilen geldin bäri? Näme iş bilen geldin sen bäri? Oň üçin polisam bilmedi onu, hökümet hiç kime bilmedi, häkimligi bilmedi, şu owaň ýaşlysy biler. Sen nirden geldin, näme üçin geldin diýer. Oba ütköşük adam gelse. Hakyky. Şolar ýaly öňler. Hakyky kimlerden sen dörrew bilýärler özüm. Hmm. Planlar men olar gatego düýüne çendi beret aňasyna çendi bilýän ýerler. Inni ýok. Ol erkek göbekli ýurtaşyna gitdi. İşlemene olan galan maskarasyna arkaýyn o polisler men polislik pagon neme dip götürüp berler. Olar bar zorlaya, çekeriye ya bir goňşy bolamy, sen duýansyň. Sen goňşyň biden bolsa sen şoň hojalygyny goramarsyň. Türkmenne goňşçylygym galmady, watantöýerligim galmady, milletçiligim galmady, hiç zat galmady. Bunu oruslar bitirdiler gowy. Indi galanam Hytaýa taşlap gitdiler. Hytaýa ul bolup hyzmat ederler. Biz ul bolmak üçin yaradylmadyk, hani
Sen Türkmen menniyen göreğli nesli bir Alparslan'ın nesli bir ay planın nesli bir sen şolong nesli olsan sen şonu da kazasen. Men Türkmen o göğsüne kakan olup berde Yankı Fatma Aydanlar doğru ne TikTok'larda aylanıp görürler sayfetlerini dakan olup milleşiklerini hep biz Türkmen tanıtıyat. Beydip taratmalar Türkmeni her kimin üstüne var men tanıyan mı? Men Türkmeniyim. Ertirsen yüzüne tükürürler. Bu sana Türkmen yerler. Sen vatansız kal. Sen item kabul etmeye. Uygur milletine ne eylek Xitaydan ceber çekip ne eylek sergezan olup gör. Ön Erdoğan alacak dinni Kılıçdaroğlu kadansa onam olamalım diye olur. Bade eski ön köynemede Kartada Uygurdistan, Bulcistan, Kürdistan şolar nemeden sınırlı yok olup gitti haritadan, kartadan. Türkmenistan'ım şeydik gider. Ol Erdoğan'a mektup yazan olup, Putin'a yalvaran olup, samsıklar düşmanlarınızdan medet isteyeňiz. Türkmenden başka hosarçılık edecek. Öz vatanına da Türkmenden başka iyiye çıkacak yok. Özümüz ayaklanıp, özümüz dil açıp, gepleyip, dırcaşmasak hiç kim edip vermeye. Erdoğan'la öz milletine orada mı sana iyiye çıkar yani. Bir şol haram gulun kimdigini, itdigini, eşekçede yok, bir samtıktığını biz ispat edip verdiler kemiyede dağı. Hemme zatını araştırdık. Bize gözümüz yetki. Anırdakları da şu zatları o oran internet bağ vakti gördünüz. Yok vaktinin biz yazgıların üstüyle her elimizden geldiğince şolara yetirmeye çalışıyoruz. Her şu zatları bilýäňiz bir alasamsı kobul alabay diýerler, ol alabaya da deňemeler, o orsun gürçü atalawul. Şolara bir neme çykybilmä, gaýtawul berip bilmeýän bir iş yok, imäle çöreňiz yok. Gelip Xitay sen gyzyňa öýlensin, ors sen geliniňiz zorlasyn, mektepde öz türkmeniň olaryň haram ola yalakalyk edip, molumlar sen çağırlaryň biriniň aşagyna sarsyn. O şunça yerde sesiniz çıkarmadık bolsaňyz ölüpsiňiz türkmenler, ölüpsiňiz. Başka hiç ýöne gidip gören cesetsiz. Başka hiç zat däl. Oran dinlemeseňiz ana gul bolup şolaň eline çürer gidersiňiz. Bizem her kim ýerde bolsa Türkdä, Polşada, Amerikada gal berer. Size gerek geldi bize de gerek geldi. Biz berden can edip, itjek bolup, düşünürjek bolup, aýna geltäze Türkmenistan sizin arkaňyzda diýip aýdyryp durka. Yok, bular bara o nemesine gaçýarlar. Gany içýänlere tarap gaçýarlar, dogry. Sana bir kömek edip el uzadyk Türka, niýelik gaçýan mahowlar. Gutordy türkmen. O özüni reklam edip ikisany garmazdan geýen bolup tanadypjak bolup beremesinler. Türkmenen ha bu nertir tanarlar. Bir gayrat öz toprağına iyiye çıkıp bilmedik. Gorkup millet Türkmen ekenleyip birinci yerde çıkarlar. Vatanın olmasa sen hiç kim. Sen milyardla dolar seçterim, öy sarlım diye köşkün olsun sen şu toprakta. Sen vatanın olmasa bir köpük. Biz artık caydan zaten bir köçüde yatacak. Yani öz vatanında yaşayacak. Köçüde yatacak. Yani öz vatanında yaşayacak. Zaten köşk Yemen olana da bir köpüktür. Sen şuhtayda İstanbul'u verseler mutuna, sen öz vatanın bir gün olmasa bir gün yürücün, tervet küyser, yönü son tirsen ağız sart bilmersin.
Ay inni ha orsa duruş neme yetirdiler hem de oylayan. Yani aytyanın gası doğru. Neme tuğatta çap edilip bulatlar haber verilýär. Ya onun işine giren ok haber vermediler. Ne televizyonda ne radyoda televizyon radyodan diňe hop berip şu atalaryn götünden gaz berip şonu öýärler. O diýär samsıram çıkıp aydan olup gitara çalan olup olar kloğunçuluğuna devam etdiýär. Ondan halkam şu iki tane hindi kinonu görýärler dänim gıylaram şu hindi kino göre yetişdirýärler ha. Pajawsta son gıylar yetişmeýärkede jelepanalarda. Ay gutordu hiç ne avraýny ne medeniyetini hiç urdatyn çagasyny gorap bilmedik en atadan watanyny gorar diýär. Hiç hili tamada etmediler. Şutaýda näçe ölüleri galdy. Kilos mezarlygyndan ýa-ni senem agdak geçdim öyle. Yekece en ata. Müň sany ölen bolsa şoň içinde hemmesi yetimlerdir. Yetimler öýnüne gelenler. Yekece en ata. Yekece çagasy men kakamyň mezarlygy türkdi. Ya men ejem öldü. Ya men ýan ýoldaşym galyp. Ya men oglum öldü diýip birini siňekden öldürsem galyp çykar ol türkmenden ses çykmady. Şonça da bir gorkular mı adamdan? Olar Niýazow kakasynyň ölüsini nerlerden getirdi toprağını? Biz Niýazowyň kakasy ýokmy? Halk ýokmy şoň kakasy? Ya Berdimuhamedowlar ýokmy biz? Bir iki tane pankelle samsykdan gorkuşup o türsemsem. Beýdip çörek iýilmän galsyn. Beýdip iýlen nahar, gorkudan iýlen nahar iýilmän galsyn. Gur çöregi suwa basyp ýitdirler ýöre mertlerçe görüşipdirler. Biziň ata-babalarymyz her gün ýağly palo bilen saçly giýenler, şolara bagtyna gaty galyp günler görüpdirler. Ýöne bir owurt suw üçin, bir garşy toprak üçin nähili nemeler söwüşler edipdirler. Yigitleri ses gelen ok, oylajan men sesim bir var ýa-my? Deme öňkü nemeleň biziň ata-babalarymyzyň söwüşen ata-babalarymyzyň birinji bilen ata neme öz aty bolsa atyny sugurup atyny iýimläpdirler özleri iýmen. Ýani şolar ýaly görüş. Aty bilen ýarag birinji ýerde durýan eken türkmeniň. Hakyky şu soňam ýaragyny seyirip süpürüp taýynak goýar ekenler. Nerede bir ýerde okudum, öýlenip bilmedik. Bir şahyr mi neme? Bir ýerde okudum men onu. Sen ýani başgalaryň ýanyna gelinleri ýatýan bolsa men ýanymda gyzjym ýatýardy diýär. Men şoň bilen ýatyp durýardym. Gerek wagty elini alyp çykyp gitmedekenne. Şodan bir türkmen şahyrlarynyň birimi kitapda okudum men özüm. Seýdimi Kadiýan? Ha, Seyit Nazar Seyidi bolmam mümkin awşy. Innikiler näme? Innikiler link diskotekalarda aýdym saat o ýerde bir bolgusuz gyzlar gelinler bolsa watan gitdimi başga zat gitdim. Bular baky gelen ýaly. O ölüm o kilos mezarlygyna göze maýdam ýalar. Aslında ölüm aýtman diýmän edi. Senem ölüp bilersin. Hiç olman ýekeci gün ömrüň bolsa da bir erkekçik ýaşap watanyň üçin ýekeci söz aýt. Ýekeci ädime bolsa äd şoňa garşy gorkmaýanlygy sen türkmen şu hoja toprağyma eýe çykjaklygyny dyrjaşýanyň görkez. Erkekler bizem erkek däl. Neme diýär 40 ýyl maýa gedinçäň bütün bir ýyl nerge gidin diýär. Nerge gidin. Türkmene gaty gotordy ýöne. Hakyky saparaňa külünden döremeli olduk.
Biz ölüp dursa ağlayacağımız yok. Doğru. Malika molum gatı doğru hem aydan da atlaňa da goşulýan. Beýleki gelin gyldaty da goşulýan hem aydan da atlaňa da gatı yürekden çykýar doğru aýdýaňyz. Oliçka saval berip bilememmi? Awa aýdy. Nasip bolsa bize taza Türkmenistan'ı kurgandan soň çağalarımıza neçik öpçünçilik yaratyljak, okuş näle, osunam gelin kızlarımıza, indi pensiýa çykjak nälerimize, aýal kızlarımıza neçik öpçünçilikle yaratyljak, an şunu aýtyp biläsmi? Leyla hanım bunu neme baş üstüne men bunu aýdyp bilerin gaty gowy we aýdyp bilerin yer edip bar ädim edip hem de aýdyp beren. Ýöne bugünkü gepleşigimiz saat 1,5 saat boldy. Bolup barýar häzir. Bunu bolmasa başga bir güne geçirýärin, ýürüýte bir tema edeliň. Bu barada. Böyleklere böyle invalidlere näme edilmeli, işini yitirenlere näme berilmeli, köp çağaly maşgalalara näme etmeli. Näçe ýaşdan pensiýa çykmaly, şudan hemme zatlaryny jekme-jek edip görleşeliň bir gün. Bolady ýaxşy. Rahmet. Bolýan gelin gydlar gaty gowy, gurun berdiňiz. Gynançly elbetde, gynançly temamy, asly gynançly. Ata watan gitdi, gutordy kül boldy. Ýünüşini ýa-ni Malika molum aýdýar, külden döretmeli täzeden hemme zady nolan başlamaly. Şoň üçin mene ödüňizi açyň diýen biziň hem sebäbi şol watanyňyz gitdi, sizem guldaşlar utlardy. Ondan saňydam, şonu boýnuňyza alsaňydam, boýnuňyza almasaňydam çyndyr. Faktlygyny galýar. Şoň üçin watanyňyz üçin görüşiň, aýaga galyň. Özüňiziň watanyňyzyň bardygy, özüňiziň şo topragyň insanyňyzy bir suwut edip. Şonu aýdýan edim bolýan, sag boluň, taňryň kasyň gelip berin gurulmagyňyz üçin. Hoş sag bolun vatandaşlar. Bolat sag bolun. Sağ olun hemmeňizem vatandaşlar, kızlar. Sağ olun, kızlar.